Ähli Türkmenistanlara salam. Yine de men siz bilen Hıdyrov Kakımrat. Şun 13. iyun 2022 yıl. Aziz adamlar Türkmenistanlar. Bilişiniz ýaly 10. iyunda meşu Serdar Berdimuhamedov Rus Federatsiýasyna resmi sapar bilen gitdi. Men düýün orus dilinde de çykyş etdim bu arada. Men aýtdym, orus padşaň öňüne bükülüp gitmä mejbur bolup dedim. Bu Göktepe kahramanlaryň tohumlarından şu ganynda bolmagyň yerine oruslar ýigrenmek üçin ýöne şo seretmän bükülüp gitdiler bolar. Bükülüp gitmän näme üçin gitdiler? Sebäbi men aýtdym, orus dilinde de çykyş edem. Sebäbi bizim günämiz bar derdi. Türkmen halky sebäbi hak hukukyny gorap bilmeýän. Abular şo hökümeti eline saklajak bolup oruslaryň ýanyna barýarlar. O bay oruslar da Amerikalılar kabul etse olaryň hem ýanyna barjaklar. Ýöne baranda da nire barsan öz mertebäni saklamak gerek. Bular mertebesiz. Näme üçin mertebesiz diýip aýdym? Sizin Orusyň Kommersant gazetasını okusanız Kolesnikov tip nemesi var. Korrespondenti var, yörüte. Şol aýtdy, Malahitowy zal был заполнен dedi. Men okap başladım. Näme barada ýazyp otyryp? Ýöne gülüp otyrlar Serdar var. Gülüp otyrlar. Näme üçin? Men seretdim şu Rossiya 24 tip nemesinde teleperedaçasında. Serdar şu okuwçy ýaly ýadyna saklan zadyny aýdy otyr. Bu näme? O Putin mi goý ostede otyr. Baş uçu gitmeli. Ona seyretmen yeni aýdy otyr. Seyredip otursan o Kolesnikov ýazyp otyr. O kaptur diye aýtmaly zadyny. Ona ýörüte otaýdy telewizorda ekran nemede otyrdy. Muňa suwutnama Kolesnikov. Spesialny korrespondent Kommersant'ın. Yeni aýdýarlar Orsetde demokratiýa ýok. Gazeta Kommersant Türkmen prezidentini gülkünçe üstüne gülüp otyr. Göni Rus Federatsiýasy näme? Aýdyp biler öz elinde bolsa şu gazeta Kommersant. Susup oturyň diýip. Yok. Maskara. Indi Türkmenler size seyredin. Men aýdyn sizin namusyňyz nerede? Mertebäňiz nerede? Sizin mertebäňiz YouTube'da siz karşı özüňiz gorap bileňiz. Başka çıkıp özüňiz başka ýere gidip dostoyny görkezip bileňiz. Sebäbi prezidentiňiz mahluk. Mahluk prezidenti siz özüňiz barıp sayladyňyz. Men saylamadım. Meni bu ibrat nemetmediler. Men ýene bir gezek aýdyn. Bayram Nepesow konsul maňa göni jaňatdy da size barmak gerek dedi. Sizi göresimiz gelen ak dedi. Londonda nemede. İlçhana. Maňa ýazýarlar şu neme düýk çykyşymda Alenki Sitoçik. Sen Kakımrat nedir Seyidit bilen bar görkez. Men olar başmak ediydim da. Siz ömürüm oturýaňyz şu Türkde diýip aýdynys. Siz ayak kapýaly. Ya düýjde, ya DVD-de, indi täjürde bekmedi. Ýene ondan soň birini taparsyňyz. Ayak taparsyňyz, özüňiz ayak kap diýen. Sebäbi YouTube'da oturýaňyz gürrüňde edip oturup iş sat sizin eliňizden gelmeýär. Maňa aýdy bar nedir Seyit bilen sen özüň görkez Türkmenistan. Nedir Seyidiň borjy barmy? O taýa gider ýaly. Ya men borjum barmy? Aydın, men çağlarım berdi. Evropada, Orset'de de, Evropada. Men yaşayışım gowy. Men öň bir borjum bar, otaydy ejem kakam nemetme, seretme. Ondan meni mahrum etdiler şo zat. Äzi olar o dünýäge gitdiler. Näme borjum bar size men? Siz oturup meni otaya uğratjaksınız. Özüňiz olsaň güläli gulup ol, eliniz ýuwup pala uýmaýa barjaksınızmy? Ýok. Men näme kakımrazy näme nedalёk edi bolýaňyzmy?
Sen özün barıp görkez şöyle edip buluyorsun. Siz görkezin. Siz görkezin. Sen ne edip başka bir yazı sen biz halk. Siz halk değil. Siz süplük. Halk diyende var ha. Öz hak hukukunu korap bileli. Her hili mahlukları prezidenti saylamayallar. Men bütün Türkmenistan aydamak, yönüp ayak kapıları otat nemeleri. Başma, süplüksiz. Men halk deyip, men halk deyip çıkan adam var ha. Çıkıp er namusunu çıkıp korap bile. Dün men ana şu nemesinde TikTok'unu seyrettim. Tankit eden TikTok'um, Zalina diyenini. Bir içki otayda Azat Hayitbayev vardı, otayda biri de ey sen Kırgızistan'ın sırtın palan deyip gönü şoğun zadni привод ne deyip gön zadni привод ne özünüz bilmedi. Namök veriyor da. Ağır Azat Hayitbayev bir kırı suyucu gep bilen bir zatlı da kaza edecek olsan çıktı. Başka bir yazıya sen Azat Hayitbayev ayttın şu zatları. Sen abasına vaat edip bilen mi desen? Şu вопросы oxana. Sebep halkın bilesi geliyor. Hakik Azat Hayitbayev заднеприводным. Indi şu adam osan geliyor o Türkmenistan'da gücük şafkı qoğucu ol diye. Emin akıllı oğlan özünü er kişi diye oturan oğlan sırtında Türk'te oturan yerine sırtında dem alıp başladı. Yok koysa men ofitsialini gerekte mazat bolasım gelin aktı. Türkmenistanlılar. Şimdi şu adamla ölen siz ne edip yurdu yıkçık oluyorsunuz? Gurrun yıkmakta değil. Yıkıp berdim bana bir yazı. Sen ne mi berdim Muhammed'leri yıkacak mı ya ne meçe? Men berdim Muhammed'leri yıkmakta değil. Man rejimi yıkmak gurrun. Eğer berdim Muhammed'leri öz İslam'ına hazır. Şutayda ön korrupsiya edenleri basıp başlasa öz yeğillerine hemmesini açık suyu çıkarıp başlasa açık suyu al da o görkezem spektaküller değil yeğillerinden başlasa öz tohumlarından başlasa Göktepeleri hemmesi bidunculuk edenleri hemmesini basıp başlasa Azat kazi etti. Görkezem. Özüm yolları açsa Türkmen halkına vara hemme İslam'ını edip başlasalar ne mi gerek başka size? Ne mi gerek başka size? Men öňlerime aytyp otyrdım. Yollar açsın. Studentlara pul versin. İyi versin. Ölülerini alıp gitsinler. Hem esası pasport versin. Hiç kimden ses çıkmaydı. Biz halk diyeniz siz. Neyle halk oluyorsunuz? Özünüz satıp otyrsınız Türk'teki. Ana Kaşpirovski'ni özünüz sattınız ha. Ön yüzünü o Kaşpirovski her zaten yüzünü gizlep oturuyordu. Öz aranızdan çıktı şu zatlar. Biz halk diyeniz. Siz halk değil. Siz halk değil. Siz alinki çitoçik bolu ilk galiyeniz. Türklere. Paka öz elinizi, hak hukukunuzu korap bilmeseniz, siz halk değil. Yani Türk halkına siz alinki çitoçik boluyunuz. Sizin sırtınızda sipala hezet edip yürürler. Türkler. Sağ olun Türkmenistanlılar. Katı örme, katı örsanız katı yerde oturup geçin. Aydın zatlarım neyme? Acı olsa var ha, acısını çıdan. Bolmasa çıkın da Türkmenistan'a varın, Türkmenistan içindekiler. Men ayttım neyme etmeliydin. Öz hak hukukunuz korumak için. Sağ olun, indiki duruşumuza çelleyin.